Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 14-nji oktýabrda garaşy döwletleriň arkalaşygynyň döwlet başlyklary geňeşiniň ýygynyna we Merkezi Aziýa Russiýa sammitine gatnaşmak üçin döwlet sapary bilen Gazagystana bardy diýip Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Gazagystanyň paýtagy Astana şäherine geçirilýän gyda sammitine Azerbaýjanyň, Belarusyň, Ermenistanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Özbegistanyň, Russiýanyň, Türkmenistanyň we Täjikistanyň liderleri gatnaşýar. Gazak medeniýetine görä Gazagystanyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew gyda duşunyň açylyşyna sözlän sözüne ýygynyga ilkinji ýerde gatnaşýan Türkmen prezidentini mähirli mübarekledi. Tokayew ýygyny açyk diýip oglan edip medeni insanperwer, howpsuzlyk we hyzmatdaşlygyň beýleki ugurlary bilen baglanyşykly möhüm meseleleriň ýygynyny garamagyny hödürlenendigini aýtdy. Öňkü Sowet ýurtlarynyň warat bolan we Sowet Soýuzynyň dargamagynyň ýygyny esaslandyrylan gydanyň nowatdaky sammiti post-Sowet giňişlikde Russiýanyň Ukraina garşy girişen esassyz çoluşynyň dowam edýän wagty geçirilýär. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panier 14-nji oktýabrda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny nowatdaky gyda sammitiniň öňkü sammitlerden tapawutlykda dünýäniň we Sowetiň syýasy sahnasyna Rus prezidenti Vladimir Putin'in Ukrainada baryan uruş terarda sarsylýan awraýyna şaýat bolýan ony gurrun berdi. Putin used to come and run the meetings, and he had something to offer all the time, and everyone wanted to listen to what he had to say, right? You know, was it going to offer? Putin öňler gelip ýygnaklary alyp barardy. Onda mudama hödürläre bir zatlar bolurdy. We hemmeler onuň aýdýan zatlaryny isle bu onuň hödürleýän howpsuzlyk kepillikleri barada bolsun, istedi onuň täze hödürleýän söwda şertnamalary barada bolsun, dinlemäge istek bildirerdi. Ýöne inni görüşimiz ýaly hemmeler onuň agda döwletleri maliýe höweslendirmelerini hödürläp bilmeýänligini bilýär. Harby hyzmatdaşlygy barada aýdylanyny, onuň ähmiýeti Rus goşunynyň Ukrainadaky ýagdaýy nazarda tutulanyny köplerde sorag döredýär. Şu wagt tutuş dünýäde Russiýanyň goşunynyň näme derejede güýçlüdigi ýa-da onuň asyl güýçlümidigi ýa-da däldigi barada bir topar soraglar berilýär. Şonuň üçin Putin inni ýygynyga gatnaşan beýleki liderler bilen deň derejeli hyzmatdaş bolup durýar. Bu ýagdaý ýygynygy öňkülerden tapawutlandyrýar diýip Panier Azatlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. All over the world right now about how powerful is Russia's military, or is it powerful at all? So he's much more of an equal partner, which is something different. Panier şeýle ýagdaýyň geçen aý Özbegistanda geçirilen Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitine hem 13-nji oktýabrda Gazagystanyň Astana şäherine geçirilen Aziýada özara hyzmatdaşlyk we ynamy berkitmek çäreleri boýunça geňeşiň sammitine hem gaýtalanan ony gurrun berdi. Muňa garamazdan Panier gyda guramasynyň agda ýurtlaryň köpüsi üçin henizem söwda hyzmatdaşlygy babatdy ýa-da halkara syýasaty babatdy ulu umyt bolup durýan ony gurrun berdi. Anny ony gyda duşunyň ýygyny Gazak paýtagyna Merkezi Aziýa Russiýa sammit hem geçirilýär. Panier'iň pikiriçe bu Russiýa üçin ören wajyp sammit bolup durýar. The Central Asia Russia meeting is definitely the most interesting. This is the first time in 31 years that Russia Merkezi Aziýa Russiýa sammiti gurrunsyz iň täsirli bolup durýar. 31 ýylda ilkinji gedekdiňe Russiýanyň we Merkezi Aziýanyň liderleri duşuşyp maslahat geçirýärler. Bu Moskwanyň Merkezi Aziýadaky täsiri barada näme derejede aladalanýan ony görkezýär. Putin ol ýere gidip 5 Merkezi Aziýa lider bilen duşuşmaly boldy. Aýdyşym ýaly bu geň sebäbi Gazagystan, Kyrgyzstan we Özbegistan Russiýa bildirýän golduglarynyň egsilýänligini açaçan görkezýärler. Olaryň Russiýanyň Ukraina sebäplerini anneksiýa etmegini goldamaýanlyklaryny düşünmek bolýar. Şeýle-de olar Russiýa bilen ýaranlyk babatda ikirjiňlenýär. Olar bu ýaranlyga ozalkysynyň has az ähmiýet berýärler. Türkmenistan bilen Täjikistanyň ýagdaýy başgaça bolup durýar. Olar sebäpde Russiýa iň garaşly döwletler bolup durýar. Şonuň üçin olar ören hüşgär hereket etmeli bolýarlar, diýip Panier Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Gonna have to move real cautiously. Şeýle-de ekspert Berdimuhammedowyň Gazagystana malaşýan döwlet saparynyň dowamyny iki ýurdun arasyny esasan söwda ykdysady gatnaşyklaryň ösdürilmeginiň ara alınıp maslahatlaşylmagyny garaşýan ony gurrun berdi. Türkmenistanda 12-nji martda geçirilen prezident saýlawlarynyň ýygyny kakasy gurbanyny Berdimuhammedowyň prezident wezipesini eýelen 41 ýaşly Serdar Berdimuhammedow Gazagystana ilkinji döwlet saparyna malaşýar. Berdimuhammedow mundan odal Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Özbegistana we Kyrgyzstana sapar edipdi.
Rusiýada harba mobilizasiýanyň eglan edilendigine garamazdan köp Türkmenistanly bu ýurda wagtly ýa-da hemişelik göçüp gitmegini dowam etdirýär. Muňa Moskwa gitmek üçin uçar biletlerini satyn alýanlaryň we Rusiýa syýahatçylyk wizalaryny almagy kömek edýän kompaniýalaryň öňündäki adamlaryň sanynyň köp bolmagy şaýatlyk edýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy we çeşmesi maglumat berdi. S7 aviakompaniýasynyň Türkmenbaşy Moskwa ugru boýunça uçar gatnawlaryny gaýtadan dikildiýändigi barada habarlar peýda bolandan soň, onuň Aşgabatdaky darasynyň öňünde köp sanly adam üýsüp başlady. Biletler öňümüzdäki aýlar we ondan soňky aýlar üçin satylýar. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýtdy. S7 aviakompaniýasynyň Moskwadan Türkmenbaşa we Ýzyna göni uçuşlar üçin biletleriň satuwyny ýola goýandy barada hökümetçi Türkmen portal neşri 7 oktýabrda habar berdi. Martda Rusiýa garşy girdilen halkara sanksiýalar sebäpli S7 daşary ýurtlara uçuşlary guramagy besedipdi. Hökümetçi neşriň habarynda ýygyderli uçuşlaryň 17 oktýabrda başlajakdygy we hepdede bir gezek duşanbe güni amala aşyryljakdygy bellenilýär. Habarçymyzyň maglumatyna görä hepdäniň başynda bir ugur boýunça bir bilet $430 satyldy. Ýöne aljylar käbir resmi däl goşmaça tölegler sebäpli bileti $486 satyn almaly boldular. Şol bir wagtda aradan 2 gün geçen soň bilediň satuwy we bahasy bilen bagly käbir üýtgetmeler güýje girdildi. Aviakompaniýa arzanladyş eglan etdi we ekonom klass biletleri 6860 manada, biznes klass biletleri 8060 manada satyp başlady. Bu Merkezi Bankyň kursunda değişiklikde 1960 we $2300, garawadaryň narhynda $343 we $403 deňdere. Habarçymyz biletleriň bahalarynyň köp raýatyň maddi mümkinçiliginden gymmatdygy sebäpli goşa raýatlygy bolan Türkmenistanlylaryň köpüsiniň Rusiýa göçüp gitmek üçin ilki Özbekistana gidýändigini belleýär. Goşa raýatlygy bolan türkmenler Özbekistana wiza alyp bu ýurda girýärler. Soňra olar Özbekistandan Rusiýa uçarlar. Ol ýerde uçar biletiniň bahasy $200 barabar. Olar husus taksida Aşgabatdan Özbek terhidine gitmek üçin $30 töleýärler. Adamlar bolup bildiginden pul tyksytlamaga çalışýar. Diýip çeşmämiz aýtdy. Habarçymyz we çeşmämiz Rusiýa Federasiýasynyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň Türkmenistanyň hemde Rusiýanyň raýatlygyna eýe bolan türkmenlere Rusiýa gitmek üçin dürli görnüşdäki wizany taýýarlap berýändigini aýdýarlar. Rus ilçihanasy öňe gidýänleriň sanyny asan bolsa, indi bu sanyw ýok diýip çeşmämiz belledi. Adatlyk bu barada Rusiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň wekillerinden resmi maglumat alyp bilmedi. Şol bir wagtda goşa raýatlygy bolmadyk Türkmenistanlylar Rusiýa gitmek üçin syýahatçylyk kompaniýalarynyň hyzmatlaryndan peýdalanýarlar. Kompaniýalar Rusiýa göçmek üçin ýörite resmi namalary bolmadyk bu raýatlara zerur bolan dokumentleri taýýarlamagy kömek edýärler. Habarçymyz bu ýerde de Rusiýa gitmek isleýän adamlaryň sanynyň juda köpdigini aýdýar. Rusiýa gitmek isleýänleriň arasyna rus dilinde gepläp bilmeýän raýatlar bar. Men Rusiýa gitmek isleýän bir oglunyň hiç ýyl rusça gepläp bilmeýänini gördüm. Onuň kakasy ol rus dilini Rusiýada öwrenir, şol ýerde ornaşar, soňra bizem öz ýanyna alyp giderdi. Diýip Aşgabatly ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryna habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz soňky wagtda Rusiýa göçüp gidýänleriň aglabasynyň ýurdun Demirgazyk welaýaty Daşowdyň ýaşaýjylarydygyny we olaryň esasan Tatarstanyň paýtagty Kazana gidýändigini aýdýar. Onuň maglumatyna görä bu raýatlar ýurtdan gitmeginiň sebäplerini esasan Türkmenistanda sosial-ykdysady şertleriň barha yaramazlaşmagy, agyr işsizlik bilen düşündirýärler. 12 oktýabrda habarçylarymyz Rusiýa gidýänleriň sanynyň köpelmegine Türkiýe bilen wiza rejiminiň girdilmeginiň de täsir edendigini habar beripdiler. Köp Türkmenistanlynyň Rusiýa gitmegini dowam etdirýändigi baradaky habarlar Rusiýada raýatlaryň mobilizasiýa edilip Ukrainadaky söwüşe iýeriljekdi eglan edilmeginiň ýygyanyna gabat gelýär. Türkmenistanyň häkimetleri migrasiýa türkmenleriň öz ýurduny terk etmegi, Rusiýada ýaşaýan türkmen raýatlarynyň ykbaly barada resmi beýanat bilen çykyş etmeýär. Soňky ýyllarda Türkmenistandan daşary ýurtlara şol sanda Rusiýa gidýänleriň we gitmek isleýänleriň sanynyň artýandygy barada Adatlyň habarçylary ýygyderli maglumat berýärler.
Olar munun esasy sebäplerini ýurtda dowam edýän agyr ykdysady kynçylyklar, işsizlik, azyk getir ýetmezçiligi we gymmatçylygy bilen düşündirýärler. Türkmen häkimetleri bu problemalary ikrar etmeýärler. Ermeni kompozitori Arno Babacanyan'ın Saad Aşgabatda yerine yetirildiği kompozitorun dünýä ilmeginiň 100 ýyllygyna bagyşlanan çäreler 8-nji we 9-nji oktýabrda mukamlar köşkünde Türkmenistanyň Döwlet Simfonik Orkestri tarapyndan yerine yetirildiği konserte tomoşa eden Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan gurrun berýär. Ermeni kompozitoriň eserleri 8-nji oktýabrda Ermenistan bilen Türkmenistanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygy münasibetli mukamlar köşkünde Ermenistanyň Aşgabatdaky elçihanasynyň we Türkmenistanyň Medeniýet ministrliginiň initsiatiwasy bilen geçirildiğine tomoşaçylar diňe çaklyk haty esasynda salyndy diýip habarçymyz 9-njy oktýabrda geçirilen konsertin adaty tomoşaçylar üçin tazy maňa gaýdyp ber adly konsert görnüşinde geçirilendigini habar berýär. We ol konsertin uly şowhun bilen geçenligini, biletleriň ähli tomoşaçylara ýetmänligini belliýär. Konsert 2 sagada bolay dowam etdi. Arno Babacanyan'ın 22 eserinden 17'si solistler Maysa Niyazowa, Nuri Nuriýew, Döwran Şamyýew we Täzegül Bayramowa tarapyndan yerine yetirildi. Türkmenistanyň Döwlet Simfonik Orkestriniň başlygy Resul Gylyjew konserti söýgeniň we sazlaşygyň bayramy diýip adlandyrdy diýip habarçymyz konsert baradaky habaryny dowam etdirýär. Kompozitoriň 1950-nji ýyllardaky iň meşhur eserlerinden 1958-nji ýylyň filminden ilkinji söýgü aýdymy adly meşhur eseri Döwran Şamyýew rus we ermeni dillerinde yerine ýetirdi. Uzalky döwürde meşhur Raşid Behbudowyň yerine ýetiren bu aýdymy postsovet giňişliginde iň halanýan aýdymlaryň arasynda galýar diýip habarçymyz aýdýar. 70-nji ýyllaryň meşhur aýdymlaryndan Demirgazykly gelin adly filmden 2 aýdym yerine ýetirildi. Olary Maysa Niyazowa we Döwran Şamyýew berjaýetdi. Robert Rojdeственский, Evgeniy Yevtushenko, Andrey Voznesenskiy, Anatoliy Gorokhow ýaly meşhur şahyrlaryň sözlerini döredilen aýdymlary hem eşitdirildi. Maysa Niyazowa sag bol, ýyzlaryň howlukma tazy maňa gaýdyp ber adly eserleri yerine ýetirip çykyş etdi. Onuň we Döwran Şamyýewiň duet çykyşy Babacanyan'yň towy we maňa jaň et aýdymlaryna dramatik, duýguly, aýratyn bir liriki eken goşdy diýip habarçymyz aýdýar. Taýsat we özüne çekeji tenor Nuri Nuriýew ajaýyp meşhur aýdymlaryň birnäçesini yerine ýetirdi. Olaryň arasynda köplenç baritonlar tarapyndan aýdylýan "Meniň bilen bol" günden serhoş ýaly aýdymlaryň birnäçesi we Muslim Magamayewiň sözlerine toy adly aýdymlar dinleýijilere hödürlendi. Konsertiň ähli aýdymlary el çarpyşma bilen garşylandy we toy aýdymyna tomoşaçylar hem goşulyp seslendi. Aýdymyň bir parçasy gaýtalanyp yerine ýetirildi diýip habarçymyz şeýle dowam etdirýär. Tomoşaçylar ilham we janlanma aýdymlaryny yerine ýetiren ýaş aýdymçy Täzegül Bayramowany mäherli garşy aldylar. Konsertde meşhur instrumental eserler hem yerine ýetirildi. Saksofon we orkestr üçin serenada bilen Kakajan Hudaýberdiýew çykyş etdi. Konsertiň programmasynda öňünden elan edilmedi-de virtuoz pianoçy Vladimir Mokurtumowyň gatnaşmagy köpleri beğendirdi. Mokurtumov ak pianonyň başynda orkestr bilen bilelikde Arzular we Nocturne adly eserleri yerine ýetirdi. Soňra Elegiya we Vagar Şapat tansy adly eserleri öz başlyk berja etdi. Bu eserleriň ikincisi Babacanyan'yň 1947-nji ýylda Pragada geçirilen Bütün Dünýä festivalynda 5-nji baýragy alan 3 eseriniň arasynda bolupdy diýip habarçymyz aýdýar. Habarçymyz Babacanyan'yň döredijiliginden käbir maglumatlary getirip Şeýtan tekeri adly aýdym üçin onuň 1974-nji ýylda Tokyoda geçirilen Bütün Dünýä ýaşlar festivalynda ilkinji baýragy alanlygyny aýdýar. Bu aýdym dünýäniň 16 diline terjime edildi. Konsertiň dowamında bu eseri Muslim Magamayewiň yerine ýetirişi ekranda görkezildi. Soň bolsa ol Döwran Şamyýew tarapyndan ajaýyp berja edildi. Tomoşaçylar ony el çarpyşmalar we bravo sesleri bilen şowhundy kabul etdi diýip habarçymyz konsertiň Yerewanym adly aýdym bilen tamamlananlygyny görüň berýär we ony orkestr bilen bilelikde Kakajan Halldurdiýew tüýdükde yerine ýetirip başlady. Soňra Döwran Şamyýew goşuldy we eseri ermeni dilinde dowam etdirdi. Oňa ähli solistler goşuldy diýip Aşgabatda ermeni kompozitory Arno Babacanyan'yň 100 ýyllygyna bagyşlanan medeni çäreler barada beren maglumatyny tamamlaýar.